Gençe TikTok'ta son koyan videom gördüňmi? 200 000 görülme alaypdyr. Yok göremok, näme goýdun? Çağalara köke süýç paýlap video goýdum molin. Irden turup görsem uçaýpdyr videom. Adamlaram göri baygaty. Görköz men paýlajak bolsaň diýip ýazypdyrlar. Göriplik bolanoga olak Murat. Sadaka gözet berilmese gowa. Sadaka berip adama kömek etmek däl oň aladasy. Esasy goýan videosy ýörese bolýar bu. Oňarsaň sen emet. Side şondan maşaraň bok. Dogry diýäňdi. Biz senki ýaly edip bilemdi. Biz näme segem Allahyň razylygy üçin edýäs. Men goşlam taýyna saňa maşynyň ýagyny çalşyp ýola düşýük. Bolýa häzir. Bar öýden 20 litr ýag var, şonu alyp çyk. Muňa Feret, bize kiçi maşyna guymany ýaýdan ýaz türkmeniň ýagyny. Bu da uly maşyna goýup ýurt daşyna gidip ýatyra.